Häkimetler Mar welaýatynyň Bayramaly etrawyna, şol sany etrap merkezine ýerleşýän orta mekdeplerde ýokary klasslardaky gyza kurslaryň arasyna hasap alynýan göwrülülük hadisalarynyň arasyna mekdeplerde barlygy geçirýärler. Bu enatalar bilen ýygnaklary guraýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 15-nji noýabrda sebitden maglumat berdi. Çarşanbe günü Bayramalynyň bir orta mektebine häkimet wekilleri Lukmanlar bilen birlikde ýokary klass okuwçylaryň arasyna gurrun döşük geçirdi we ýa-ni enatalar bilen ýygnak geçirdi. Hukuk goraýjy edaralaryň bir işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde mekteplerdäki barlyklary soňky wagtlarda jinsy gatnaşykda tutulýan ýokary klass okuwçylaryň köp bolmagy bilen baglanşdyrdy. Ak halatly bir erkek adam ýokary klass oglanlarynyň ad familiýalaryny belli etdi. İki Lukman diýen ýokary klasslardaky gyzlary barlady. Diýip mekteplerdäki barlyklardan habarly bir ýaşaý jaýdýar. Okuwçylar bilen geçirilen duşuklaryň ýa-ni häkimet wekilleri we lukmanlar enatalar bilen ýygnak geçirdi. Ýygnaklarda ata-enelere çağalaryň edep terbiýesine berk gödөгçülük etmek tapşyryldy. Çağalaryňyza berk gödөгçülük edin. Kim bilen gurulýar, kim bilen hatalyşýar, kim bilen halyşýar. Gödөгçülük edin. İnternetden dasta saklaň, ellerine mobil telefon bermäň. Diýip ýygnakda çykyş eden lukman ata-enelere ýüzlenýär. Türkmenistanyň häkimetleri polisiýa işgärleri häliçini mekteplerde okuwçylar bilen ýygnak geçirip tertip düzgüni wagt edýär. Düşündürüş işlerini köplenç terbiýeçilik işleri bilen bir hatarda akylly telefonlardan we internetden erkin peýdalanylmagy ýadgyrylýar. Bayramalynyň orta mekteplerindäki çykyşlarda soňky wagtlarda ýokary klass okuwçy gyzlaryň arasyna göwrülülük hadisalarynyň köpelýänligi, abort üçin lukmanlara ýüz tutýan okuwçy gyzlaryň sanynyň artýanlygy bellenildi. Şeýle-de hukuk goraýjy edaralaryň wekilleri soňky wagtlarda göwrülü bolup özüniň göwrülü bolanlygyny ata-enesine aýtmagy gorkýan we öýüni terk edýän okuwçy gyzlaryň hasap alynýanyny aýdýarlar. Mekteplerdäki barlyklar şeýle hadisalary ýüze çykaryp bu barada okuwçylaryň hosarlaryna hemde hukuk goraýjy edarlara habar bermegi gözüňünde tutýar. Diýip ýygnakda çykyş eden bir resmi aýdýar. Ýöne ýygnaga gatnaşan ata-eneler şeýle barlyklaryň we terbiýeçilik wagtlarynyň netijeligini soragy gastanalýarlar. Şeýle-de ata-eneler barlyklaryň ýa-ni garşysyna görüşilýän hadisalaryň azalýanlygy ýa-da artýanlygy barada hasabat berilmeýänligini aýdýarlar. Ýygnaga gatnaşan bir Bayramaly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde ykdysady ýagdaý pes hojalyklaryň ýa-da howsarlary türme tutsagylygyny hökm edilen çağalaryň şeýle sosial meseleleriň garşysyna gowşok we gowuşgunsyz galýanyny aýdýar. Beýleki bir ýygnaga gatnaşyjy ykdysady ýagdaý pes maşgalalarda ýetkinjek gyzlaryň arasyna ten satmagy meýil edýän ýaş gyzlara duş gelinýänligini aýdýar. Türkmenistanyň döwlet ýetiriliňdäki media serişdeleri şeýle meseleleri açaçan ara alyp maslahatlaşmaýar. Şol bir wagtda synçylar Türkmenistanyň zenanlaryň arasyna islenilmeýän göwrülügiň öňüni almak boýunça sowatlyk we habarlyk kampaniýalarynyň gowşok alınıp barlyanyny aýdýarlar. Türkmenistanyň hökümeti gowşok gatdygy gorumaga gönükdirilen meýilnamalaryň çäreleriň durmuşa geçirilýänligini aýdýar. Ýöne ykdysady kynçylyklaryň ýol açýan sosial meseleleri barada gurrun gozgulmaýar.